Türkmen markas Merkez Aziýany ışıklandyrýar. Duşenbe güni Daşkent şäherine geçirilen duşuň netijeler boýunça Aýdyň Gijeler Hojalyk Jemgyýeti bilen Daşkent şäher häkimliginiň arasynda hyzmatdaşlyk hakyna ähdnama gol çekildi. Bu resmi namada Özbegistanyň Aýdyň Gijeler Hojalyk Jemgyýetiniň täze önümçilik meýdançasyny döretmeklik gözeginde tutulýar. Tatlamany amala aşyrmak üçin umumy meýdany 4 hektar bolan yer bölegi bölünip berildi. Täze önümçilik desgasy Özbegistanyň iri uly infrastruktura taslamalary üçin önüm öndürmäge niýetlenenler. Hususan guruluşy alınıp barylýan Daşkent Samarkand awtobany üçin ýol goraw päsgelçilikleri, ýol belgileri, ışıklandyryş diregleri we beýleki degişli önümler öndüriler. Taslamanyň durmuşa geçirilmegi Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy hatda puwtalandyrmaga, täze iş orunlarynyň döredilmegine, häzirki zaman tehnologiýalaryny ornaşdyrmaga mümkinçilik berer. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolup, habarlar, täsirlikler, wideolar hemmeti bir ýerde Türkmen portaly biziň bilen galyň.